Salam dostlar, yeniden bir ayal doğanımız, hemşiremiz Türkmenistan'dan bize komentari yazıptır. Adı Uliya ekeni. Hemşiremiz näme diptir? Komentarida salam doğan Türkmen gizler hakda bir goşgy ayday diptir. Wa aleykum assalam Uliya, hoş geldiniz. Türkmen gizler hakda size bir goşgymy aydyp bereyin men. Mening iş bilen hali aklımda yok tamada. Durun tek bir jigerimiň, bir dostumyň bir şiiri bar mende, şonu aydyp bereyin onda. Özümde bolsa hazır amada yok da. Şol dostum bana WhatsApp'tan bir şiir iberip de Türkmen gizler hakynda goşup ana şol şiirimen şol goşgyny aydyp bereyin onda sana. Hayıt märekleşmede ozal Türkmen gizlary, ösül bile edepde ozal Türkmen gizlary toparlanıp gezerler hayıt bayram gününde. Uwadan hem edepli gözel Türkmen gizlary mahmal köýnek teninde ýaşyl kurta egninde hayali hem az gepli gözel Türkmen gizlary atasyna hurmetli, ene hem muhabbetli, hem ihlakly, edepli gözel Türkmen gizlary. Açık bolsun bahtlaryň, köpelsin rahatlaryň, belli wajahatlaryň gözel Türkmen gizlary. Biz oglanlar bahtdylar size Türkmen gizlary. Açık bolsun bahtyňyz, ýaxşy geçsin wagtyňyz.